Süleyman peygamberin enesi aýdypdyr, oglu ulup barýaka. Jany ogullypdyr. Däden padşa, özüň de padşa boljak, gijaň şu durşun yatyp geçirme diýipdir. Hudaýyň huzuruna arasda bolla Allahu ekber diýdi dur diýipdir. Allah uludur diýdi dur diýipdir. Süleyman peygamber terbiyet tapdy. Dädesi padşa pesperçilik bilen iman menen eştensiňiz Süleyman peygamber padşalykda beter ma'ruf tarih dünýä bilýär. Başga näme menen ýakasy belli Süleyman peygamber başga näme menen taýin bellimişdi. Pesperçilik bilen. Şi kärgerli hyzmatkarlara nahar düşürenne özi aralaryna baryp oturup bile tabakda şort nahar ýýärmişdi. Gelin üýşüp ýeýliň diýip. Ol ýaň Mahtumul İşanyň aýtýana, gije turup namaz okuýsaň seni millikden çykarýar. Kärgerli bilen hyzmatkarly bilen üýşüp gelin bileje nahar ýeýliň, alawariň diýip bileje ýýärmişdi. Birde ýaň Mahtumul İşan aýtdy, ol hem zembil dokuýup geçdi. Bärek elleri bilen sebet dokuýanmış. Mewe goýulýan. Oham dokuýup hadymlary ýa oglunyň birine tapşyrýarmış. Bar ogulşun bazarda sat. Şoň puluna çörek getir, ýerfýärmişdi. Iýen çöreğini dokuýarmışdy, sebetçik dokuýarmışdy. Enatasynyň beren terbiyeti bilen bolan beýik insan boldy. Dew periniň gyblegahy jyllar diýenne diýeti. Kulle bennâin ve gawwas şun okulcuk Kur'an-ı Kerim'in manasyny we jyllary barmışdyk derýa girip derýanyň tenen altyn çykarýarmış, marwaritler çykarýarmış, sadefler çykarýarmışdykla. Süleyman peygamber onda da sebet dokuýarmışdy. Sebet dokuýup barmışyň satyň puluny çörek getirin diýärmişdi. Çörek pişirt diýärmişdi. Şondan ýýärmişdi. Inem Süleyman peygamberiň Kur'an-ı Kerim'den bolan görüňine gireýliň. Saat suresinin mübarek Saat suresinin 30-njy aýada. Geçen hefte Davud peýgamberiň görüňini aýtdyk. Bu hefte şoň ýyly Davud peýgamberiň ogly Süleyman peýgamber. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wahabna li Davud Süleyman ni'mal abdu innehu awwab. Allah Azze Celal aýdýar, Davud peýgambere Süleymany berdim diýe. Nagat gawa adamdy. Hudaý aýtýar, Allah Azze Celal aýtýar, ni'mal abd. Süleyman peýgamber nagat gawa adamdy. Innehu awwab, Hudaýyň gastyna zol öwürlip gelerdi. Rabbim eyem, Rabbim Allah'm, Rabbim eyem, Rabbim Allah'm, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, Estağfirullah, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Zor Hudaýyň gasyny öwürlip gelerdi diýe. 31-nji aýa. İz uriza aleyhi bil aşiyyi safinatul ciyad. İkinnirek hewri igdiş, hewri aram, hewri qaw bidu atlary barmış. Jihad etmäge. Üstüne minip kafirler bilen çalışmadan çüreyim, uruşmadan çüreyim. İkinnirek şol atlary bir görjek diýipdir. Oham hewri Kur'an aýdýar, bil aşi es-safinatul ciyad, hewri qaw atlary wady diýer. Oham şolar gözläp barşyna ikinnin okuyan Kur'an okuyan. Faqala inni ahbabtu hubbal khayri an zikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Şu atlary gözläp barşyna gün ýaşypdyr. Hemişe ikinnin okuyan tesbihlerin okuyup bilmendir. Onun ýanyňky hyzmatkar ýa beýleki musulmanlar beýleki ınsjyn Süleyman peýgamberiň haýbatyndan çekinip hiç kim ey peýgamber hemişik okuyan tesbilen galasyň diýip aýtmaga çekinipdirler hemmes haýbatyndan. Saat suresynyň 31-nji aýaty.
32-nji ayet. Birden gün yaşıptır, bir tofar tesbihler galypdyr, atlaryny gözläp durşuna. Faqala inni ahbabtu hubbal khayri an zikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Ve diptir Süleyman peygamber. Atlar men qowurup, bah azap çapya bilir, azap çapya bilir, hewr qow atayıp bilir dip gözläp barşyma. Hudaýyň zikrinden men gallym, hatta tawarat bil hijab gün ýaşdy. Rudduha aley. Şu atlarga öwrüm getirin bärik dipdir. Fatafiqa mashan bis suqi wal a'naq. Özü üstlerine çıkıp keskir kılıç gedilik alıp şu atlan boylarından damaklarını çalıp sonra da ayaklarından tikelep gariplere sadaka wasınışlar dipdir. Şular sebep boldy men tesbihimden gallym dipdir. Hudaýa men magfiret et, hemişik okuyan tesbihlem gally dipdir. Rudduha aleyya, atlary öwrden getirin bärik dipdir. Fatafiqa mashan bis suqi wal a'naq. Özü başlaptır atlarını gulip de ayaklarından boyunlarından kesip damagyny çalıp tikelep sadaka wasınışı men şu atlar men Hudaýyň zikrinden ýa alyp gally tesbihlemden gallym men şular sadaka etýän Allah ýoluna dipdir. Hudaý üçin näjirek igdiş atlaryny aýyrdy, damagyny çalyp garyplara sadaka bolsun diýip عن الحسن رضي الله تعالى عنه لما عقر سليمان على نبينا وعليه الصلاة والسلام الخيل أبدله الله تعالى خيرا منها وأمر الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. 36. ayette de şu urunba. Ey cemaatler, Süleyman peygamber atlarının damağını çaldı. Hudaý üçin meni şular zikirden goýup dip. Hudaý Taala yeli ösyen yeli ihtiyaryna goýupdyr. Inni hemişe yel bilen uçdegedäge dipdir. Allah'ın goýan kanuny şuda. Her kim Hudaý üçin bir iş etse, her kim Hudaý üçin bir günäni ep berse, her kim Hudaý razy bolsun diýip gaharyny ep berse, Hudaý razy bolsun diýip ul günäni ep berse, haram içgini ep berse, haram imany ep berse, haram sataşmany ep berse, Allah wa'de berdir şondan gowyny bereýin dipdir. Süleyman peygamber atlarynyň damagyny çalpdyr, Hudaý aýdypdyr, inni ýeliň üstüne, yel hawaň üstüne uç tegedi berin dipdir. Fesakharna lehu'r-riha, inni yeli ösyen yeli Süleyman peygamberiň ihtiyaryna goýdum. Tejri bi emrihi haysu asab. Ruhan şu Süleyman peygamber yeliň üstüne minip gidenne bara, bir arfa buğday bişip duran bolsa, ekinin üstünden geçip gidenne, ekinin hoşalaryny gymylatmaýarmyşdyk. Hiç kime zerersizmişdik gidişi. Yoksa yelimin gidenne şu yel ösüp gitjek bolsa, bir tofar yerler haraplap gitmeli. Hi bolmasa hoşalary gymylatmaly diýene gaçjak ya hoşalar ýykjak. Şu bişip duran ekin hasıl arfa buğdaýyň üsüjünden gitse-de ekinin hoşaly gymylamaýarmyşdy. Fakat şuň özüni käde goşuny bilen bile gitýänmişdi. Allah Zülcelal kudret kelamı Kur'an-ı Kerim'de diyor. Fesakharna lehu'r-riha tejri bi emrihi ruhaan haythu asab. Hudaý için atynyň damagyny çalyp sadaka etdi gariplara. Indi atsız boldy da. Ýok, Hudaý aýdypdyr, yel bilen goşunyň menen bile uçda gidiber diýipdir. Öýläçeli bir aýlyk ýol, öýlüden soň bir aýlyk ýol uçýanmışdy. Bigat goşullary bilen barıp, biliji uçup bir ýaňady konup, kafirler bilen çalışýanmışdyk Süleyman peygamber. Kana gazza'an diye. Madam kafirler bilen jeng meydana girýänmişdik. Dine girin, Allah'ın buyruguna girin dip. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman sözünden aýdyn. Bir sahabalyň biri aýdýar: "Akhadha bi yadi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem." Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam men elimden tutdu. Elinden tutup muhabbet etýänmişdi. Sahabalaryň köplerçe mübarek elini gerşinde goýýanmışdy. Ya elin elinden tutýanmışdy. Ya bir tofaryň elini gursagyna goýýanmışdy.
Peygamberimiz sahabalarının kursağına ya gerşine ya elinden tutyanmıştı. Oham bana bir tofarda öğretti diye. Oham ayıttı diye. İnneke len ted'a şey'en ittiqa Allah azze ve celle illa a'taka Allahu Teala hayran min. Şunu yadından çıkarma. Her bir zade hamana bir iyicik dinlen nahariptun tavaqta qawl lokma süci yeri galle. Tahamlı yeri galle. Şunu iyesin de geliptu, içinden iyesin geliptu. Şunu imanı, ay şu yoldaşım iyisin, her kim olsun yoldaşı. Hala oğul gıydi, hala zenanası, hala dosi, hala keseki. Şunu iman anırrak sürsen, Allah'ın vaadesidir, şunun qovdadı şun ağzına vererim dedi. Hudayın vaadesi, şu Lokman anırrak süjürdün, sana qovdat vererim dedi. Ya bir adam qaharın geliptu. Halan jüre tayağın üstüne oyna vermeli. Huday için yuğsan, Huday da qaharın senden çüreyim yuğut yerdi. Tekebbürlük edecek yerin. Yok, ay men kiçelsem kiçeleyinip tekebbürlüğün dövse, Allah'ımın ulurt yerdi. Sen her nami et, Huday için et, Huday için padaşın qavrak etip beriyedi. İki adam kimdikçelerini çeliydi, şu mahalla zihnimde, şu mübarek tefsirde aydı yani. İki adam men öz huzurumda bana gururun verdi. Her gaysi başka. İkisi de aydan aytti, bir vakitte ulu günah etmegime bir otoktadık diye. Hiç bir mani de yoktu diye. Hiç de bizi saklar yanak. Biz şu ulu günahını rahat edip biliyorduk diye. O şu ulu günah edecek bolamda ay Allah için edecek derlip çık gittim diye. Şol adam da dünyadan geçti. Yeni bir yanımda şu gururun veripti. Qarican neydi bir gün men bir yurtta deydi bir günah edecek bolam deydi. Hiç bir övme geçecek datlı yoktu. Ay kursağıma Allah koydu. Yok men ay günah edecek derlip çık gittim deydi. Şol adam da dünyadan geçti. Allah'tan ümidi vardır inşallah. İkisine de şunun qaviyini verendir inşallah. Amin deyin cemaatla. Amin.